Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bu adamın delilsiz sözlerinden yine biri bu diye keşif alemine öwliyalar aýdýa, Peygamberimizi kulağım bilen eşitdim diye ümmetimiň çyrasy Ebu Hanife rahimahullah'tır diýdi diye. Ýagny musulman doganlar bu adamın berýän maglumatyna görä, hut Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň özü adyny tutup Ebu Hanife rahmetullahi aleyh barada hadis aýdypdyr we İmam Ebu Hanife İmam Ma'zam ümmetimň çyrasydyr, nurudur diýdi diýe. Sirajul ummetin çyrasy. Kim ýaksyn şondan barwar. Keşf aleminde evliyalar aýtýar Peygamber janyň kulağım bilen eşitdim ki aleyhissalatu vesselam aýtdy ummetimň çyrasy Ebu Hanife. Bu diýen sözi musulman doganlar toslama hadistir. Häzir hut Hanafi mezhebimiziň alimlerinden misal berip aýdars bunyň toslamadygyny. Ýagny bu adam Peygamberimizi gurlady. İmam Ebu Hanife bolsun, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed, İmam Buhari bu dine hyzmat eden alimlerimizin, mujtehitlerimizin bu ümmetin nurudygyna, çyrasydygyna biziň şüphemiz ýok. Emma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň diýmedik ýerine, aýtmadyk ýerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gurladyp hut şu kişi barada şeýle diýdi diýmek musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin adından yalan gurlamak, Peygamberimize yalan yonkamak bolýar. Bunsaryň musulman doganlar gen yeri öz dili bilen diýe, keşif aleminde diýe. Bu sözlere käbir doganlarymyz düşünmeýän bolmagy mümkin. Bunsan berýän däldirler keşif aleminde diýen ýerine. Ýa-da belli bir kitapdan myka diýip düşünýän bolmaklary mümkin. Keşif diýmek näme musulman doganlar? Keşif açylmak diýmek. Ýani bir kişi käbir zatlar açylýar, gulagyny eşdilýär, gözüne görünýär, şoňa keşif diýilýär. Keşifde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis öwrenmek, dinlemek diýip İslamda zat ýokdur. Biri diýse keşifte Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis eşitdim. Peygamberimiz plan zat diýdi. Diýse oňa inanmak bolmaýar. Oňa hadis diýilmeýär. We kim Peygamberimizi keşifte gördüm, maňa şeýle diýdi, ümmetime şeý diýip aýtdy, plan kişi barada şeýle diýdi diýse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gurlatdygy bolýar, Peygamberimize töhmet atdygy, onuň adyndan yalan hadis düzdügi bolýar. Keşifte musulman doganlar Peygamberimizden hadis eşitipdir. Keşifte Peygamberimizden hadis dinläp bolýar diýen gepi tapanan bidgatçy soplardyr. İslamda musulman doganlar keşif diýilýän zat delil däldir, ilm däldir. Biriniň keşifte gördüm diýen zadyna biz musulmanlar inanyp bilemzok. İslam bize näme öwredýär musulman doganlar? Öz gözüň bilen görýän zadyňa, öz gulagyň bilen eşidýän zadyňa şonam anyklap, barlap inanýar, gön inanma diýär. Nädip başga biriniň gözüne görünen, gulagyna eşdilen gepine inanmak dogry bolsun. We hemmeňiz bilýäňiz musulman doganlar İslamda dinimizde delil Kur'an'dır ve sahih senetleri bilen gelen sünnettir, hadislerdir. Sonra ulemaların icmasıdır ve kıyasıdır. Emma bu bidgatçı sopların batıl inançlarından biri musulman doganlar buların kabiri, veli, pir belli bir derece yetenden sonra Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin günü özünden keşifte ilim alıp bilýär diýip inanýarlar. Öňde bir ähli sünnet alimi bilen bidgatçy sopy bir meseleni gurlaşýar. Şonda ol ähli sünnet alimi ol bidgatça delil hukmunda bir hadis aýdýar. Onda ol bidgatçy musulman doganlar önsürim gözüni gyrpman, göni bu hadis toslama diýär ol kişi. Onda ol ähli sünnet alim diýär, näme asaslanyp toslamadygyny bildin diýär. Bir hadise sahih diýmek üçin, hasan diýmek üçin ýa-da toslamadygyny aýtmak üçin muhaddisleriň, hadisçi alimleriň kitaplaryna, geplerine, sözlerine salgylanyp aýtmaly. Oturan ýeriňden sahih hadis, zaif toslama diýeni bilen bolmaýar. Şonuň üçin ol alim oňa diýär, näme asaslanyp toslamadygyny aýtdyň diýär. Onda ol adaşan sopy diýär, ene diýär öňümde hut Peygamberimiziň ruhy dur diýär, maňa aýtdy diýär, men bu hadisi aýtmadym diýdi diýär. Indi musulman doganlar gowy pikirlenmeli we gowy düşünmeli ýerimiz şutaý, hadis alimleri Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň hadisleriniň haýsy sahih, haýsy zaif, haýsy hasan bilmek üçin ömrüni beripdirler. Hadisin senedini öwrenýärler, senedindäki her bir kişiniň riwayatçylaryň aýry-aýry ömür beýanyny öwrenýärler. Ýaşy näçe, haýsy şäherde ýaşapdyr, dinarlyk, takwalygy nähilek, ýatkeşligi nähilek, özünden öňki kişiden eşitdim, gördüm diýen, riwayat etdim bu hadisi diýen kişisi bilen görüşüpdirmi, bir ýerde ýaşapdyrmy, ýaşlary deňmi, we hadisiň metnini öwrenýärler. Garaz musulman doganlar hadisleri, hadis ulemalary elekden geçirýärler. We şol uly ilimiň zähmetiň netijesinde ulemalar ömrüni harjap sahih hadis, hasan hadis, zaif hadis diýip hadisleri belli edýärler musulman doganlar. Ýa-da musulman doganlar sahabalardan misal bersek, sahabalar başga sahabadan birje hadisi dinlemek üçin çykdaý jedip, ýörüýte at, eşek, düýe satyn alyp, aýlap, hepdelep, ýurdaşyp,
janlaryny howp atyp hadis öwrenmäge gidenler bolupdyr. Sahih Buhariň başynda ilim üçin ýolagçylyga gitmek bölüminde okap bilýän doganlarymyz öýüne Sahih Buhari bolan doganlarymyz görüp bilerler. Musulman doganlar indi sorag we düşünmeli ýerimiz şu ýerde. Sahabalar näme üçin Peýgamberimizden sallallahu aleyhi we sellem bilen keşifde görüşüp, gönü Peýgamberimizden hadis almandyrlar, gönü öwrenmändirler. Ýa-da Peýgamberimiziň ruhy maňa geldi diýip Peýgamberimizin ruhy bilen görüşüp Peýgamberimizden hadis almandyrlar. Ýa-da başyna gelen her hili kynçylykly, çykgynsyz ýagdaýlar bolupdyr sahabalaryň. Şonda şolaryň hiç biri Peýgamberimizin ruhy bilen görüşüp ýa-da Peýgamberimiz bilen görüşdüm, mene keşifde görüşdüm, şeýle maslahat berdi diýip hadis aýtmandyr. Bolýar sahabalaram käwan kolegasynda oturup zemzem suw içip hurmaja goýup gönü Peýgamberimizin ruhy bilen gurlaşyp keşifde görüşüp hadis aýdyp otursa. Näme gerek ýurdaşyp kösenip janyň howp atyp arabyň çölünde aýlap günnäp hadis öwrenmäge gitmek. Emma ýok, sahabalar zahmet çekipdirler, ýazypdyrlar, belläpdirler. Şeýdip hadisler Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemden öwrenipdirler. Emma bularym pirler musulman doganlar goýa sahabadan hem güýçli, ýatan ýerinden düýşünde ýa-da keşifde gönü Peýgamberden hadis alýarmyş. Ýa-da bularym pirlerine hadis aýtmak üçin Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhy bularym ýanyna ýörüte gelýärmiş, pirleriniň ýanyna. Ana şeýdip musulman doganlar musulmanlary adaşdyrýarlar. Bizler musulman doganlar bu bidatçy soplar ýatyp turup düýşümde Peýgamber şunu buyurdy, keşifde Peýgamberimiz şeýle diýdi, pirler diýdi diýip utanman, Allah Taala'dan gorkman, asly we esasy bolmaýan zatlar halka arqyn gurrun berýärler. We şu zatlaryň üstü bilen musulmanlaryň içine asly we esasy bolmaýan ýörelgeler goşulýar. Soňlugy bilen hakyky din ütgap başlaýar. Käbir doganlar bu diýäse, ana plan zat bidat, plan zat soňradan toslap tapylan, soňradan goşulan, onda näde goşulypdyr diýe. Nerden gelip çykypdyr? Ne şoňa beňdeş zatlaryň üstü bilen gelip çykypdyr. Ýatyp durýarlarda Peýgamberimiz düýşümde gördüm, Peýgamber keşifde gördüm, aýa gulagyna eşdiripdir, gözüne görnüpdir diýip, şeýdip musulmanlaryň içine ýeke-ýekeden ýalňyş zatlar, bidatlar we toslama zatlar girýär, o şeýdip din ýoýulyp gidýär musulman doganlar. Diýdik musulman doganlar bu diýen sözi, ýani Imam Ebu Hanife ümmetiming nurudur, çyrasydyr diýen hadisi toslama hadisdir. Hadisçiler diýerler bu hadisi mezhep taassubçylary, mezhep fanatikleri, ýani belli bir mezhebi halkyň gözüne ulaltmak üçin, başga mezhebi garalamak üçin mezhep taassubçylar bolupdyr tarihte. Häzirem bar. Diňe özünkini dogratjak bolup, şolaryň Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi halkyň gözünde beter öňküden beter ulaltjak bolup Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi guruladyp düzen we toslama hadisleri diýip aýdýarlar. Ki Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi ümmetin imamy. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi barada başga ulamalaryň aýdan şaýatlyklary, dogry sözleri ken. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi öwmek üçin toslama hadis gerek däl. Hanefi mezhebimiň uly alimlerinden biri, Molla Aliul Qari el-Hanefi. Molla Aliul Qari'ni eline kitap alıp din okuyan, din öwrenýänlerden bilmeýän ýokdur musulman doganlar. Meşhur kişi. Hanefi mezhebimiň alimlerinden. Molla Aliul Qari'ň musulman doganlar Mawzu'at el-Kubra adly eseri var. Bu da tanalýan, bilinýän meşhur eseri. Yani toslama hadisler barada ýazan kitaby. Şol kitabynyň musulman doganlar 101-nji sahypasynda harful hemzede 4-nji hadis hukumunda 4-nji toslama hadis diýip şu hadisi getirýär. Hadisu Ebu Hanife siraj ummeti mawzu'un bi ittifaqil muhaddisin. Peýgamberimiziň adyndan düzülen bu hadis bar diýe. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi ümmetimin çyrasydyr, nuru diýilýän hadis. Ünseri musulman doganlar muhaddisleriň ittifaky bilen hadisçi ulamalaryň, muhaddisleriň bir agzdan kabul etmegi bilen toslamadyr diýe. Kim diýe? Hut Hanefi mezhebimiziň uly alimlerinden Molla Aliul Qari diýe. Emma bu näme diýe Celal Qari? Gaty bir dogry, aňyr baş dogry maglumat diýerler, keşifde diýe, ödüm dili bilen aýdýar, keşifde. Hut öz gulagy bilen Peýgamberimizden eşitdir diýe. Bunça ulama, muhaddisler, alimler hemmesi bir agzdan bu hadise toslama diýe, emma bu çykyp halkyň öňüne utanman, üstesine de ödüm basyp aýdýar, keşifde görüpdir diýe, keşif aleminde. Musulman doganlar bu hiledip Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň adyndan toslama hadis aýtmak haramdyr we uly günälerin biridir. İmam Zahabi Türkmen alimimiz Allah rahmet etsin, uly günäler adly kitabynda 14-nji uly günä diýe, Allah we Peýgamber adyndan ýalyn gurlamak diýe. Ýani musulman doganlar zina etmek, adam öldürmek, ogurluk etmek, töhmet etmek, şularyň hemmesi nähilek haram bolsa, Peýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň diýmediklerini diýdi diýip aýtmak hem haramdyr. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem öz adyndan ýalyn hadisleriň düzüljegine işaret edip aýdan bir näçe hadisleri var we bizi şol zatlardan äge edýär. Sahih Müslimde gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem diýär: "Men haddasa anni bi hadisin yura annahu kezibun fa huwa ahadul kezibin." Kim yalanlygyny bilip durup meniň adymdan bir hadis aýtsa diýär, iki yalançynyň biridir diýär. O hadisi düzene bir yalançy, ona aýdýanym iki yalançy. Buhari'de gelen hadisinde Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem diýär: "Men kezaba aleyya mutaammiden falyatabawwa maq'adahu minen nar." Kim bil kasleyn maňa yalan ýonkosa, ýani diýmedik zadymy diýdi diýse, dogzakda ýerine taýinlansyn diýe. Sahih Müslimde Hazrat Ali radiyallahu anh'tan
gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye la tekzibu aleyye fe innehu men yekzib aleyye yelicin nar. Menin adımdan yalan sözlemen. Kim menin adımdan yalan sözlese dogzaha girer diye. Sahih Müslim'in şerhine düşündürüşünün başında İmam Nevevi şu hadisleri getiriyor ve izinden bu barada giyinçlerini düşündürüyor. Ve şol düşündürüşünün içinde şeyle deyip geçiyor. Ve enne men galaba ala zannihi kezibu ma yerwi farawahu kana kaziban ve keyfe la yekunu kaziban ve huve muhbirun bima lem yekun. Bir kişi zan galibine göre gözlüklerinin biliminin netijesinin aglawa bölüğüne göre özündeki bar olan maglumatının aglawa bölüğüne göre bir hadisin toslamadığını bilse, yalanlığını bilse diye ve soň şol rivayet etse, halka aysa, başka kişilere yetirse kana kaziban yalançı bolar diye. Ve keyfe la yekunu kaziban ve huve muhbirun bima lem yekun. Ve nadip yalançı bolmasın çünkü ol bolmadık aslında yok zadi bar dip gurrun bariya diye. Yani Peygamberimiz diýmänler, aýtmanlar hiç bir hadis kitaplarında yok. Üstesine ümmetimizin hadisçileri bir ağızdan toslama deyip aýdypdyrlar, emma sen halkyň öňüne geçýän hut gulagy bilen eşitipdir diýip Peygamberimizin adından yok zady bar dip gurrun bariya. Diýmedik zadyna diýdi diýe. Nädip bu kişi yalançı bolmasın diye İmam Nevevi. Başka yerinde Müslüman doganlar İmam Nevevi şu zatları giňişlerini düşünürýär-de şeýle setirler diye. Ve gayre zalika min ad-dalail al-qat'iyyati fi tahrim al-kezibi ala ahadin nasi. Fe keyfe bimen qawluhu şer'un ve kalamuhu vahyun. Qat'i delillerin sayesinde biz bilýäsdiýe adati bir insanyň adyna yalan sözlemek bolmaýar diye. Yani ünsürün Müslüman doganlar adati bir insanyň Peygamber däl adati bir insanyň adyna yalan sözlemek haram. Yani biz şu Celal Qarin diýmedik zadyn diýdi diýsek yalan we haram bolýar. İmam Nevevi hem diýär, nädip diýär, aýdan zady din we şeriat bolup duran, wahy bolup duran kişiniň adyndan yalan aýtmak dogry bolsun diýär. We izinden hem diýär, we iza nazara fi qawlihim wajada keziban ala Allah Taala. Qala Taala ve ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Çünkü Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de näme diýär? Necm surasının 3. we 4. aýatlaryna ol Peygamber öz-özünden, öz hay-hawasından gurlamaz. Onun gurlayan zady Allah Taala'nın gatyndan gelen wahydir. Allah Taala'nın gatyndan gelen ilmdir diýär. Yani musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine din diýip bir zat ýetirýän bolsa, hadis aýdýan bolsa, sünnet öwredýän bolsa, ümmetine deýişli bir zatlar bize öwredýän bolsa, şolaryň hemmesi öz-özünden däl. Allah Taala'nın Peygamberimize öwreden wahysynyň, ilminden. Haçanna bir kişi çykyp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şey diýipdir diýse, İmam Nevevi hem diýişýärlekde hem Peygamberimize hem Allah Taala töhmet etdik bolýar. Peygamberimiz İmam Ebu Hanife bu ümmetin çırasıdır diýdi diýsen, yani Allah Taala Peygamberimize şey dip aýtdy, ýetirdi, wahy etdi, Peygamberimiz ümmetine şey dip bildirdi diýmek bolýar. Hem Allah töhmet hem Peygamberimize töhmet bolýar. We genýer bu adam dili bilen aýdypdyr, keşif aleminde diýär. Yani kitapda yok, ýazylygy däl, keşif aleminde öz gulagy bilen eşitipdir diýär. Senedi yok, riwayatçylaryň zynjyry yok, hiç zady yok. Sen bu hili toslama hadis aýtýany aýtma diýmeli. Hakyka ahun molla şoňa beňdeş yalan zatlaryň öňüne geçmeli, äga etmeli. Ey adamlar hadis aýdanyzda bir seredin kitaplara sahyhyna aýdyn, toslama zatlardan äga bolan, diniň adyndan yalan gurlamalyň diýmeli. Emma bu halkyň öňüne geçip, kamera öňüne geçip, keşifde öz gulagy bilen eşitipdir diýip, gaty bir dogry aňyr başy, anamdar maglumat ýaragyp gurulmaýar. Emma buňa inanyp ýören doganlarymız, sada we alymsız doganlarymız şuňşy gepine ağlanyp, şu wideony çekýänler, ýaýradýanlar, internetde paýlaşýanlar, ne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ebu Hanife barada hadis aýdypdyr diýär. Kim diýdiyse ana Celal aýtdy diýär. Şey diýip yalan hadisin ýaýramagyna sebäp bolup otur. Yüzlerçe, müňlerçe kişi şu gepine inanyp öz arasynda paýlaşyp şu gepi ýaýradýarlar. Şuň sebäpkär kim? Peygambere töhmedin ýalanyň dowam etmeginiň sebäpkär kim? Ene şul adam. Bu aýdan gepinden towba etmeliler we halka açyklamalylar. Ey insanlar, men üns bermändir, dikkatymdan gaçypdyr. Bu toslama hadis eken. Aýdanlardan bize ýetirenlerden Allah razy bolsun. Siz şu wideony paýlaşmaň. Bizden şu gepi eşitip bir ýerinde şunu ýetirmän diýip towba etmeli we halka şeýdip açyklamalylar. Bu adamyň musulman doganlar başga da şoňa meňdeş delilsiz, asylsız gurrumlar bar. Indiki derslerde aýdyp geçeriz inşallah. Bu musulman doganlar Muhammed bin Sirin'in rahimahullah'ın şu sözünü ýatdan çykarmalyn. Kimin sözü? Muhammed bin Sirin rahimahullah'ın sözü. Bu möhüm söz. Muhammed bin Sirin kim? Tabi'inlaryň ulularyndan. 30-40 sany sahabany görüp şolardan ilim alan. Sahabany gören kişi tabi'in. Muhammed bin Sirin rahimahullah. Muhammed bin Sirin'in rahimahullah'ın bu sözünü İmam Nevevi Sahih Müslim'in mukaddimesinde getirýär. Ol diýär: "İnne hazal ilme dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Ahli sünnetin musulman doganlar ilim öwrenmekdäki, din barada ýetirilýän maglumatlary kabul edip etmezlikdäki bizim altyndan kadamyz şul. Bu ilim dinler, kimden din öwrenýäniňizde seredin diýär Muhammed bin Sirin. Musulmanlar ker, kör, gün ýalak bolmalylar. Ada ahuna kenna pire kenna felles bar, sakaly bar, we 40-50 sany eline oşaýanlar bar diýip o zatlara köplüge alınmaly däl. Kim akydasy näme
öwrediýär, delil esasynda öwrediýär. Ýa-da arasynda şeýle özünden hem bir zatlar goşýarmy, delilsiz zatlarym goşýarmy, aýdýan zatlaryň asly esasy barmy, ýa ýöne mışmış bolup gidip otyrmy, şu zatlara seretmeliler. Hakyky ahul molla din öwrediýän kişi halka din gurrun berende ertek rowayat gurrun berýän ýalyp din gurrun bermelidir. Din ertek rowayat däl. Din Allah Taalaň gatyndan gelen. Hut Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarapyndan bize öwredilen, sahabalar tarapyndan bize ýetirilendir. Qur'an we sünnet esasynda, ulamalarymyzyň düşünürçleri esasynda öwredilmelidir. Goýana diýipdirmişde, edipdirmişde, gözüne görnüpdir, kulagyna eşitipdir, bu din bolmaýar. Şonuň üçin musulman doganlar sada bolmaly däl, özüň allatmaly, ahun bolsa bolsun. Ahuna delil näme? Ahun bolsaň delilini aýdaý. Kafirler aýdýan zadyň delili ýok bolan ay halk delile düşünýärmi diýär. Sen düşünür. Sen näme üçin bar halkyň oňuna çykyp otyrsyň gaýşaryp kameraň oňuna? Sen işiň näme halka delil aýtmajak bolsaň? Sen düşünür. Aýt bulna Qur'anda we tefsirde we şu sahih hadisde we İmam Newawi şeý diýipdir, falan alim şeý diýipdir, İmam Ebu Hanife beý diýipdirdi. Sen işiň şol halka düşündirmek. Halkam näme soramaly? Özüni allatmaly. Aýdýan zadyň delili bilen aýtdymy ýa kitabyň ady ýok, aýdýan hadis sahihmi, zaifmi onam soralmaýar. Şeýdi ondan musulmanlaryň içine ýalňyş zatlar girýär musulman doganlar. Allah Taala bu doganlarymyza ýalňyşlaryny düzeltmek tawfikyny bersin. We geçen derslerde de aýtdym musulman doganlar ýene de gaýtalap aýdasym gelýär. Bu doganlarymyzda biziň ýamanlygymyz ýokdur. Bolubam bilmeýär. Biz ýalňyşy tanqid edýäs. Şahsiýeti bilen işimiz ýok. Käbir sözlerimiz bu doganlarymyza agyr degýän bolmagy mümkin. Onam ýene de şolaryň öz haýry üçin, öz peýdasy üçin, oýanmaklary üçin aýdýas. Gaflatda uklap ýatan adam ýene gowja silkelemesem oýanamakda. Ýöne ahun idi, pir idi, öwliýa idi diýip gidip barýar. Wong ýalňyşyp biljegini, ýalňyş aýdyp biljegini kellesine de getiremek. Şu doganlarymyzda musulman doganlar gowlukdan başga isleýän adamymyz ýok. Özümüz bir gysym türkmen, agzy birje bolup, dine her hilçe zatlar goşman, hokka çykarman, toslama hadis aýtman, Qur'an we sünnet esasynda, selef-i salihinden gelen ilimler esasynda, dört mezhep imamlarymyzdan gelen ilimler esasynda dine öwretmeli. Adamlar öz pirimize gol bermäge bir ýeriniň şahsiýetine çagyrmaly däl, insana gul etmeli däl, Allaha ibadete öwretmeli, tawhide öwretmeli, Peýgamberimize eýermäge öwretmeli, sahabalaryň ýoluna eýermäge öwretmeli. Allah Taala ahlimize hak ýolda sebat bersin, tawfik bersin. Alhamdulillahi rabbil alamin.